Salam aleyküm. Salam aleyküm Tahyr jan. Wa aleyküm salam. Salamat Gowmy howaňda? Elhamdülillah gowy. Ýagşymy Sag boluň, tagat, ybadat. Salamat bol. Jan garabet. Tahyr bu näme bu bu Öz başyňa gepläp otyryn ýene bu uruşmaly däldi iki tarap hem. Hemmäm bir agzy bir bolup den agzy bir ýeme bolup etmeli biz näme. Birlik bolup. Agzybirlik gowy zat. Ýöne men senden bir sorajak soragym bar. Ha, men sorak berer ýanak ýeme ýok ha, biz bir am adam. Biz ýa men ýerine bir sorajak bolýan da. Hawa. Hem saýaň, hem saýaň sen gelip haýadyňa ýarym metr girse, sen şo bilen oňşarsyň, gözläp durarsyň. Oňuşar, näme ki, gowluk boljak bolsa, şony hem oňuşmaly bolýar. Pygamber jan biriniň aşga suwy gidipden näçe ýyl ezýet berýär, hiç zat diýmeýär. Biz hem saýam bir ýarym metr geçewanda hiç zat diýmeli däldi, nä? Bäriň özi, sen şeý diýýärsiň. Emma bu näme? Seň hakyň. Hakyň bar, geçdiň, gawy etdiň. Awala ýüzden 99 adamlar oňuşmaýar. Sen gawy etdiň. Emma şerigat boýunça, şerigat depelenip durka, mundan geçmäne hakyň ýok. Bilýän Tazydan sen, sen bir kän bir ýemelip durma diýene zaýlap durma. Hemmämiz bir türkmen, garawaz hemmämiz. Biz ýene ondan abadan biz näme namyka diýek, nädire bu Hudaýa biz özümize bir Aslym näme diýjek, näme halatda? Biz özümize şekimiz bar elam. Biz sen her nämäni diýip otyryň. Diýme-de baba biz iki tarapdan hem hiç kim hiç bir towhin etmek dogry däl aslynda. Musulman dogandyklar öde men adama towhin edemak. Towhin onça ol etdiler. A tutdum, a tutmaýyn da men. Ýehudi maňa diýdi siziň ahurlaryňyz. Mozdury döwlet diýdiler siziň ahurlaryňyz. Alyp barýan ýol dogry däl diýdiler. Obadan kowmaly diýdiler. Çykarmaly diýdiler. Dini bar türkmen indi 500 tümene satan diýdiler. Agzyndan gelen kebi aýdyp, feza-mezady ýaýratdylar. Indi olaň hiç haýsyna siz biýetram etýär diýeňizä, biz ki gelip şu özümizden defa edip tagsyna şoň alyp tutamzak, sen gelip indi maňa biýetram etýär diýýär. Ýo, men biýetram ýöne Tahyr jan, pygamber jana nagad ezýet berýärler. Dogrudan biz bir am adam. Şondan gelenem hemme zadyna boýun egýär. Ahyrda kim piruz? Pygamber jan piruz. Biz hemmämiz şonuň ummaty däl. Pygamber jana ezýet berdiler, pygamber öz hakyndan geçdi. Şerigatyň hakyndan geçenak. Pygamber bir Hudaýa sygynmaly diýip, 13 ýyl Mekgede baragym horlandy. Özüni ýençdiler, özüne sögdüler, özüne tüýkürdiler. Öz hakyndan geçdi. Emma şerigatyň hakyndan geçmedi. Halaly haram etmedi, haramy halal etmedi, şerigaty üýtgetmedi, sünnetine ters gitdirmedi. Ha, hemme zady dos-dogruja durdy. Öz hakyndan geçdi. Şerigatyň hakyndan geçenak. Şu wagt şu meň dawalaşyp ýören zadym-da bar ahym, meň öz hakym däl. Meň ýerim bolsa, ýurdum bolsa, maşyn dawam bolsa, bilmeýän mal-mülk dawam bolsa, gel otur, aga şu men malymdan, mülkümden, ýerim zadymdan geçmeklik bilen türkmeni agzybirlige berjek bolsaň, men geçeýin, hiç bir irady ýok. Emma bu ara çykyp duran dawa, ejaza men kepän hem satyn kepla. Orta çykyp duran dawa şu el pygamberyň dawasy. Pygamber towhide dawa etdi. Pygamber sünnete dawa etdi. Pygamber halal haramy dawa etdi. Pygamber şerigata dawa etdi. Şerigatyň dawasy, pygamber aýa şerigatyň dawasyndan geçdimi ki biz geçer ýaly. Ýok, geçmedi. Indi sen ýene bir zatda biz sen şujak tagsyr, dogry Seniň näçe hezaran dostuň bar, ýokmy? Bar. Ha, bar. Pes Ýemeläňem, öwläläňem, ýemeläňem dosty bolsun. Hudaýjanyň dosty, şo dostuny gowy görmek aýybam şonuň. Düşünmedim aýdýanyňy. Düşünmedim. Ha? Ýok, siz öwlä gitmeli däl, aý nämä gitmeli däl. Öwläň özünden hem edilmeýär ki, hiç kim gitmän, Eý öwläjan maňa ogul ber, ýa öwläjan maňa gyz ber, ýa öwläjan pul ber diýilmeýär ki. Eý öwläjan sen bir Hudaýyň gowy gören bendesi, sen hem biziň üçin bir emet. Şu bir iştibamy näjire şu. Öze öwlüýaçylyga barmaklyk mustahap zat, sogap zat, baryp ölüp ýatan adama doga etmeli, emma baryp ölüp ýatan adamdan dileseň, kitap şuňa dogry däl diýýär. Ine meň arkamda, ejaza ber öze, ine meň arkamda Reddul Muhtar du, Allama Şami rahmetullahi şony ýazypdyr, Henefi mezhebiniň otur ulamalary, Allama Rafi rahmetullahi şony etegine haşy ýazypdyr, serahatan aýtýar, bir adam gabrystana baranda, gabrystana barmaly däl diýenak, ýöne baryp, eý gabryň eýesi, şeýle-şeýle, sen Hudaýdan dine gör diýip, diýmeli diýipdir. Şu ahunlygynyň kesesi şu zada tälim berýärler. Men aýtýan, şol şerigat boýunça, Hanefi mezhep boýunça ters barýarlar. Aýtýanlary çynmy? Tüýjülik bilen gelip oturyşyp häle dawanlar, bizki dawamyz ýok ki. Ha, sen aýyp duran ahunyň okyp duran mowludy kitaby görä-de milliard milliard harç etdirýärler. Sen aýtýan ahunyň Ejaza ber, heli erkek gaçdyryp bir metjitde, arada perde ýok, zat ýok. Şu form ýol öwütülip durlar, hop, şeriga-da dersler, biz näme ederis? Göze tutup bolýar. Ahunjan, Ahunjan bagyşla diýen bir söz. Zaýda. O ýylyňda agam sen ýylyňdaky ahuny getir teswire o bir zat saňa öwretýär. Teswire getir o ham kep. Men ahun görüpdim ki, goýşa agam aýtsaň aýtsyn. Interneti kän gawy bolmadym ýa. Gapdalda Ahun aga dur, men gördüm ki, men gapdalda Ahun aga dur. Aga, şu Ahun agalaryň eger bagan etýän zatlaryna deliller bar bolsa, aga biz dawamyz ýok, wallahi ýok. Bize şu dogry öwe sürülsin diýip adymdan, abraýymyzdan hemme zadymyzdan geçdik.